Donald Trump'ın prezident boljany başlap, Tom Hanks'in koronavirüsü duçar boljany, ýani koronavirüsün ýaýrajagyny, 11-nji sentýabrda ekiz bina edilen hüjüme, geleceğin teknologiýasyny we başga da bir näçe wakany bir näçe ýyl görkezän 723 serialy bolan Simpsonlar multfilminiň syry nämede? Simpsonlar 1987-nji ýylyň 19 aprelinde ilkinji sapar gyska bölümler bilen The Tracy Ullman Show'da görkezilmäge başlady. Musk Groening ve James L. Brooks serialın bütün tarihi boyunca yerine getirici, öndürücü hükmünde yer aldılar. 31 yıl boyunca görkezilen dünyanın en uzun multiseriali Simpsonlar, gelecek hakkında aydan zatları bilen hemmelerin ünsünü özüne çekti. Elbette bu ýa-da multiserial yazan adamların palçylygyny anlatmaýar. Gelin indi, multiserialın aýdyp geçen meşhur öňdönürjülüklerini bilelikde görelim. Donald Trump'ın prezident boljagyny öňden görenligi Simpsonlaryň senaryoçylarynyň iň tanalýan çaklamasydyr. Al Jay'in Trump bilen baglanyşykly bolan bu bölümün näle ýazanlyklaryny şeýle açıklaýar. 2000-nji ýylynda iň gülkünç prezident kim bolar diýip we Trump'ın bir prezidentlik saýlawyna gatnaşar diýip pikir edip dikdiýär. Donald Trump hakynda bu paýlaşylan video aslında Trump prezident bolandan soňra bir animasyonçu tarapyndan ýasalyp paýlaşanlygy açyklandy. 2001-nji ýylyň 11 sentýabrda bolup geçen bedduatçylygy hem öňden görenligini bilýäris. Ýa-da ýalňyşmy bilýäs? Muny hem senariýany ýazan Al Jane şeýle açıklaýar. Multiserialda New York'da bir ýol görkeziji alýarlar. Üstünde bolsa $9 we ekiz binalaryň suraty bardy. 9 bilen 10 ýeri bilelikde gören tomaşaçylar şeýle düşündiler. Emma bu bir tötelleýin bolan wakadyr. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna bir polisiýa George Floyd'un bir näçe minut boýunça diýdi bilen basyp öldürenligini bilýärsiz. Sosial medialarda bolsa bu wakany Simpsonlar multiserialy öňaýdyp geçipdi, görkezipdi atly paýlaşylan bu surat hem ýalandyr. Ýagny bu surat bu waka bolanyndan soňra surat Jan Köyer tarapyndan çekilenli orta çykdy. Multiseriýanyň 1993-nji ýylda görkezilen bir bölüminde Ýaponiýadan ýaýran Osaki Flu adly bir virus azalyp geçilýär. Multiserialy tomaşa edýänler bolsa bu wakany Hytaýyň Wuhan şäherine çykdy diýip üýtgedip sosial mediada paýlaşmaga başladylar we koronavirusy 20 ýyl mundan aýdyp geçdi diýip ýalan zatlar paýlaşdylar. Bu wakalaryň hemmesi gelecek üçin bir çaklamadyr. Hatta bu serialda yer alan başga da müňlerce çaklama hakykata öwrilen däldir. Serial ýazan kişilerden Al Jane bu ýagdaýy şeýle açıklaýar. Egerde yeterlik derecede çaklama etseňiz, munyň 10 götürme dogry çykar. Bir film, bir serial, bir multfilm, bir insan geleceği hiç açan bilip bilmez. Simpsonlar multiserial da edil şol reali. Emma şu yerde şeýle bir zat bar. Geleceği çaklamak ve geleceği bilmek arasında gatul derecede tapawut bar. Simpsonlar multiserial bolsa geleceği çaklap ýasama hekaýeler döredendir. Bu çaklamalaryň ýankaýşmaly 10 ötürüm hakykata öwrilmegi bolsa bu seriala haýranlyk doýmamyza sebäp bolan esas zatdyr. Gelecek barada hemmemiz çaklamalar aýdyp bilersiz. Ýöne gelecekde hakyky boljak zatlary bilip bilmez.